Masaladın gün tertibine pandemiya hopuna, dünyada koronaviruslar arly ýüze çykýan 7 öýkün keseliniň ýaýramagynyn öňüni almak meselleri girdirildi. İş maslahatynyň başlygyna hormatly prezidentimiz ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Türkmenistanyň kesellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan naşar toparyň başlygy Agam Radowa söz berdi. Vice-premier pandemiya howpunyň dünýäde koronaviruslar arly ýüze çykan ýokunç keseliniň öňüni almak boýunça çäreleri güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň degişli düzümleriň düretlendigini, ýagdaýlaryň iýiligderli seljerlýändigini hemde degişli çäreleriň görülýändigini aýtdy. Howa gatnawlar arkaly ýurdumyzyň raýatlaryny keselin ýaýramagynyň howply zowluklaryndan watanymyza getirmek işi guruldy. Howpsuzlygy üpsün etmek üçin degişli gödekçilik ýoly goýuldy. Hemde lukmançylyk gödekçiligini almak çäresi üpsün edildi. Epidemiologik ýagdaý durnuklaşýança bir keselin ýaýran döwletlerine Türkmenistanlaryň gitmekleri çäklendirildi. Şeýle hem şol ýurtlaryň raýatlaryna ýurdumyza gelmek hemde bir urlarda ulug gatnawlar çäklendirildi. Türkmenistanyň halkara howa mendillerine, ähli döwlet serket geçergelerine, deňiz awtomobil hemde demir ýollaryna, arasaçylyk karantin nokatlarynyň we bölümleriniň giýje gündüz nowatçylygy dowam edýär. Bir ýerlerde döwrewap teňki we anyklaş enjamlarynyň kömegi arkaly lukmançylyk gödekçiligi geçirilýär. Şol ketelen hatawa alynan ýurtlarynyň gelen raýatlar lukmanlaryň gödekçiligine saklanylýar. Bütün dünýä Saglyk Goraş Guramasynyň talaplaryna laýyklykda degişli karantini geçmek üçin ýürüýte ýerler kesiplenildi. Olarda zerur bolan enjamlar we derman ferişteleri gödeňletdirildi. Daşar ýurtlardan getirilýän ölümleriň howpsuzlygyna geçirilýän gödekçilik işleri güýçlendirildi. Vilayet, itraf we şeker Saglyk Goraş idaralaryna ziýansızlandyrjy, antiseptik we derman ferişteleriniň ähtiýaçlyk gordur edildi. Hemde lukmanlar şahsy goruk eşikler bilen üpsün edildi. Maşgala lukmanlar tarapyndan ýylatyň arasynda ýeti respirator ketellerine garşy sanjym işler geçirilýär. Çağlar wagtyna gatnaýan çağlaryň we olaryň ene atalarynyň, taliplaryň hemde mekdep okuwçylarynyň arasynda ýokunç ketelleriň öňüni almak boýunça geçirilýän wagty netigat işleri hasy güýçlendirildi we bir gödekçilik alındy. Saglyk Goraş idaralaryna ýokunç keteller barada amaly okuw maslahatlary gurulýar. Türkmenistanda bir toplumlaryň işleriň ählisiniň bütün dünýä Saglyk Goraş Guramasynyň talaplaryna dolu laýyklykda amala aşyrylýanlygyny bellemek gerek. Soňra ýurdumyzyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministri Aman Nepetov Saglyk döwlet maksatnamasynda kesiplerin wezipelere laýyklykda milli saglyk goraşlygyny özgertmek we döwrewaplaşdyrmak işiniň dowam edýändigini, dünýäniň ýöňdebar tejribesiniň esasyna keselleriň öňüni almak, anyklamak çäreleriniň kämilleşdirilýändigi barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň beren taşyklaryny ýerine getirmek maksady bilen maksady laýyk çäreler görüldi. Şunun bilen baglanykda kesellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan naşar toparyň baş duranyş merkezi hemde ýerli duranyş merkezi döredildi. İş meýilnamasyna laýyklykda pandemiýa, koronavirus ýokunçynyň öňüni almak çärelerini gödekçilikde saklamak, seljermek hemde onuň ýurdumyzyň çägine aralaşmagyna ýol bermezligi üçin degişli işler alınıp barlýar. Ulaglaryň ähli görnüşlerini, gümrük nokatlaryny degişli hemişelik gödekçilik üpsün edildi. Olarda ýükleri barlamak, ulag serişleriniň ýansızlanýyş işlerini geçirmek boýunça çäreler güýçlendirildi. Daşar ýurtlardan gelýän raýatlar lukmançylyk barlygyndan geçýärler. Ýokunç ketelleriň öňüni alýş merkezi hemde jemgyýetçilik saglygy we iýmiti merkezi ýokunç ketelleri anyklamak üçin zerur bolan serişteler bilen dolu üpsün edildi. Möhümleýin dimew keteline garşy öňüni alýş sanjymlary geçirmek dowam edýär. Aşgabat şeker vilayet Saglyk Goraş müdürlükleriniň epidemiologik ýagdaýlar baradaky maglumatlary jemlenip, günnelik katabatlar seljerliýär. Bütün dünýä Saglyk Goraş Guramasynyň maglumatlary iýdigde öwrenilýär. Köpçülikleriň habar derişleri hemde maşgala lukmanlar tarapyndan ýokunç ketelleriň öňüni almak boýunça wagty netigat işleri geçirilýär. Saglyk Goraş we Derman Senaty ministri ýeti öýkün sowuklama ketelini dörediji koronavirus ýokunçy bilen bagly bir howply keteliň biziň ýurdumyzda billigi alynanlygy barada hormatly prezidentimize hasabat berdi.